Gepler Azatlyk Radiosu. Men Aras Servis biz programmamyzy dowam etdirýär. Gepler Azatlyk Radiosu. Eýiniňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2016-njy ýylyň 14-nji dekabry Türkiýanyň çarşamby efirde habarlar dinledik. Olar bunun saglygyny täzelerini. Olar bilen türmen ýoksan anlawan kandidat. Özbekistan'ın sayılanan prezidenti Şavkat Mirziyoyev Yerkabadyanın en ülkesi yaptığı prezidentliğine kasam kabul etti. İnaugurasyada varası 14. dekabında parlamentin istifalasının koşma sesiyasını yukarı mecliste geçirdi. Mirziyoyev Halver'in Kur'an'ını ve yurdun konstitusiyasını koyup Özbekistan'ın halkına vefalı hizmet edecektiğini aytti. Bu davara Merkez Sayloo Komissiýasynyň we Ministrler Kabinetiniň agdalary, Konstitusiýa sudynyň sudýalary, daşary ýurt diplomatlary gatnaşdylar. Uzak wagtlar premier ministr bolup işlen 1989-njy ýyldan bäri ýurda ýolbaşçylyk eden Islam Kerimow ýogalanyňdan soň 3 aýlap geçiş prezident bolan Mirziyoyew 4-nji dekabrda prezident saýlandy. Günnäwir Aleppo'da gozgolaňçy söwüşçüleri we garajdan adamlary evakuasiýa etmek işi planlaşdyrylan wagtyndan giýjak aldy. Alalaşylan ýere hökümet awtobuslarynyň oňlarçasy geldi, emma entek olaryň hiç biri bu ýerden gaýtmady diýip habarlarda aýdylýar. Türkiýanyň daşary işler ministri Mevlut Çavuşoğlu Siriýanyň hökümet güýçleriniň we beýleki toparlaryň Türkiýe hem Ortaýa tarapyndan araçylyk edilen ýaraşykly alaşygyna päskel bermäge çalışýanlyklaryny aýtdy. Şeýledol 14-nji dekabrda giýişlik Rus we Eýranly kardeşler bilen gepleşjekdigini habar berdi. Ortaýatyň daşary işler ministri Sergey Lavrov özüniň Aleppo'daky pitnesi garşylygynyň gelýän 2-3 günne soňlanmagyna garaşýanlygyny aýtdy. Şu aralykda Siriýaly aktivistler şäheriň pitneçileriniň elindäki ýerleriniň gaýtadan topa tutulup başlananlygyny habar verdiler. Günwatar hökümetler Owganystanyň 1-nji vice-prezidenti Abdulraşid Dostumyň siýasy garşydaşyny uranly we ogurladan barada aýdylýanlaryň derňelmegine çagyrýar. Ahmedişi özüniň bir kanun tutsak edilenligini we Dostumyň häkimiýet astyna hereket edýän howpsuzlyk resmiýetler tarapyndan gazaply baskylananlygyny aýdýar. Dostumyň geçen ay bolan sport çäres makalyna işini uranly we öz adamlaryny onu tutsak etmek buýranlygy aýdylýar. İşi 13-nji dekabrda tutsaklykdan boşadyldy. Dostum onun aýdýanlaryny ret edýär, emma Birleşen Ştatlar, Angliýa, Ýewropa Birleşigi we beýleki günwatar döwletleri bu işin dol derňelmegini talap etdiler. Bir kanun tutsak etmek hemde aýdylýan ýowuz çemeleşme çynlygy aladalar döredýär diýip Abaşanyň ilçikanaty aýtdy we Owgan hökümetini bu işi dol derňelmäge çagyrdy. Awstraliýa, Kanada we Norwegiýa hem aýdylýan hukuk gozmalaryň adalatly derňelmegine çagyrdy. Kazak prezidenti Nursultan Nazarbayev 14-nji dekabrda Astanada Israýlyň sapara gelen premier ministri Benjamin Netanyahu bilen gepleşik geçirdi. Biz ykdysady, saglygy saklaýyş, feodal hyzmatdaşlyk, özara investisiýa we terrorçylyga garşy bilelikde görüşmek barada maslahat etdik diýip Nazarbayev gepleşiklerden soň aýtdy. Gepleşiklerden soň wizasyz syýahat, uçur gatnawy, ow hojalygy, korrupsiýaga garşy tagallarlar we beýleki meseleler boýunça bir näçe dokumenta gol çekildi. Netanyahu we Nazarbayev Kazak İsrail Biznes Forumuna hem gatnaşýar. Netanyahu Kazakstany premier ministri hökmünde ilkinji gezek sapar edýär we ol bir ýere Azerbaýjanyň prezident Ilham Aliýew bilen gepleşik geçirenden soňra geldi. Belarus KGB-siniň Döwlet Howpsuzlyk Komitetiniň odalky 2 ofisier 13-nji dekabrda 17 adamyň arasyndan neşe aýplamalary esasynda türme tutsaklygyna hökm edildi. Minsk şäher sudy odalky KGB ofisierleri Dmitri Veratsenski bilen Ihar Kritskyni degişlikde 15 we 14 ýyl türme tutsaklygyna hökm etdi. Odalky polisiýa ofisieri Konstantin Dizenewski hem 14 ýyl aldy. Bularyň üçüsi hem neşe gaçakçylygyna we neşe satmakda, şeýle-de bir kanun telekeçilikde günäl tapyldy. Odalky Sowet Respublikasyna iň ulu neşe halkasyna ýolbaşçylyk eden Konstantin Vilyukov bolsa jinaýatçylykly topar döredenni we işledenni üçin 20 ýyl türme tutsaklygyna hökm edildi. Beýleki 13 tutsak, şol sany 2 sany aýal 2 ýyldan 18 ýyla çenli aralykda türme tutsaklygyna hökm edildi. Oglunyň neşe aýplamalary esasynda türmäge batylmagyna garşy protest bildirip özüne otlan gazaba ýaly hastahanada jan berdi. Mayra Arsmanowanyň garyndaşlary onun Astanada klinikada 14-nji dekabrda ýerden ýogalanyny aýtdylar. Arsmanow 6-njy dekabrda Kazakstanyň baş prokuraturynyň edarasynyň öňünde üstünden benzin öýüp özüne otlady. Arsmanowyň ogly bir kanun neşe saklamakda günäli bilinip 2015-nji ýylda 4,5 ýyl türme tutsaklygyna hökm edildi. Arsmanowyň gyzy Akmaral Ahmetow 14-nji dekabrda baş prokuraturynyň öňünde protest bildirip adalat talap etdi. Hormatly dinleýijiler, siz habarlar dinlediňiz. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnüligi gepleşiginde başlaýas. Efirde siz bilen men Sehra. Şunlar Türkmenistanyň orta mekdepleriniň muallimlerinden öz sapaklarynda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ady bilen çap edilen Paýhaz Çeşmesi adly kitapdan nakyllary, sitatary ulanmak giňden talap edilýär. Türkmen inisiativasy toparynyň 13-nji dekabrda ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp beren maglumatyna görä, şu ýylyň 1-nji sentýabryndan başlap muallimlere öz okudýan sapaklarynda bu kitapdan peýdalanmak maslahat berildi. Emma oktyabr aýyndan başlap Türkmenistanyň bilim ministrligi ýurduň ähli orta mekdepleriniň muallimlerinden öz oku prosesiniň dowamynda sapaklary şol kitapdan sitatalar alyp baýlaşdyrmagy talap etdi. Yeri gelene ýatlasak, Paýhaz Çeşmesi adly kitap şu ýyl Prezident Berdimuhammedowyň ady bilen çap edilen 8 kitabyň birincisidir. Bu kitabyň özenini türkmen halk döredijiligi düzüp, onda gadimdan gelýän atalar sözü, nakyllar we pähimler jemlenendir. Şeýle-de onda prezidentiň düşündürüşleri bilen birlikde käbir döwrewap nakyllar we pähimler hem çap edildi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň habarçylarynyň muallimleri we bilim işgärlerine salgylanyp berýän maglumatyna görä, 2016-njy ýylyň awgust aýynda ýurduň bilim ministrliginden, şäher etrap bilim bölümlerinden hemde bilim merkezlerinden gelen görkezme maslahatlarda kitabyň mekdeplerde giňden öwredilmeginiň derurdygyny ýytalýar. Bize islendik sapagy prezidentiň Paýhaz Çeşmesi kitaby bilen baglaşdyryp geçmeli diýdiler. Oku kitabyndaky zatlary has çuňlaşdyryp has berkitmek üçin şu kitapdan hökman peýdalanmaly ýa-da şonda aýdylýanlary salgylanmaly diýdiler. Bu talap soňky döwürde hasda güýçlendi. Dip Aşgabatly 34 ýaşyndaky Maral muallim gürrüň berdi. Maral muallimiň sözlerine görä olara berilen görkezmede munyň sebäpleriniň Türkmenistanda 2016-njy ýylyň mirasa sarpa goýmak watany özgertmek ýyly diýilip elan edilmege. Şeýle-de noýabr aýynyň ahirinde Türkmenistanyň şahirany halk döredijiligi hakyndaky kanunyň kabul edilmegi bilen baglydygy aýdylýar. Bu kanunda türkmen halk döredijiliginiň öwrenilmegi we onuň ýyl içinde wagt edilmegi tekrarlanýar. Şol bir wagtda Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň aýtmagyna görä ýurduň dürli şäherdir etraplarynda bu kitap bilen bagly okuýjylar konferensiýalary hem geçirilýär. Şeýle-de bu kitapdan alynan sitatalar esasyna gazetler, jurnallarda her hepde 3-4 çemesi makala ýazylýar ýa-da onnaky nakyllar, pähimler, atalar sözü çap edilýär. Yeri gelene aýtsak, türkmen medeniýetinde giňden dawaralandyrylýan Berdimuhammedowyň ady bilen çap edilen eserler diňe bu kitap bilen çäklenmeýär. Soňky aýlarda ýurduň habar beriş serişdelerinde prezidentiň ady bilen şu ýyl çapdan çykan Gadamy batly bedew we arşyň nepisligi adly kitaplara salgylanyp ýazylan makalalara hemde gepleşiklere ýygy-ýygydan duş else bolýar. Şeýle-de prezidentiň ady bilen çapdan çykan kitaplar Türkmenistanyň orta mekdepleriniň oku programmasynda garaşsyzlyk döwrüniň türkmen edebiýaty diýilen bölüminde hem giňden öwredilýär. Olaryň arasynda 2011-nji ýylda çapdan çykan Canly rowaýat Älim içre at geder, 2013-nji ýylda çap bolan Döwlet guşy romany, 2015-nji ýylda çykan Ile döwlet geler bolsa atly kitaplar bolup, bular ýokary klas okuwçylaryna ýörite sagatlar esasyna öwredilýär. Sözümizin ahirine aýtsak, ýokarda agzalan talap we onuň soňky günlerde güýçlenmegi we sebäpleri barada Azatlyk radiosyna Türkmenistanyň bilim ministrliginden kommentari almak başartmady. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Halkara Mali Fondi Türkmenistanyň ykdysady ösüşiniň haýallamagynyň dowam etjegini aýdýar. Guramanyň resmi toporunyň ýakyn günlerde Türkmenistana eden saparynyň ýa-ni çap eden maglumatynda Türkmenistanyň ykdysady ösüşiniň daşarky faktorlar sebäpli petelenligi şol bir wagtda uglevodorod serişdelerine degişli bolmadyk içerki ösüşiň kreditler we diversifikasiýa syýasaty bilen
goldananlygy aýdyldy. Türkmenistan Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlary ýaly daşarky ýagdaýyň täsiri astyna düşmegini dowam etdirýär diýip Halkara Maliýe Fondunyň Türkmenistana sapar eden resmi toporunyň ýolbaşçysy Jenap Martin Sommer bellädi. Şeýle-de ol uglevodorod serýeşdeleriniň bahasynyň pes bolmagynda galýanlygyny we sowda partnýorlugynyň gowşaýanlygyny belläp geçdi. Halkara Maliýe Fondunyň resmi topory Türkmenistana 1-nji we 6-njy dekabr aralygynda sapar edipdi. Guramanyň sapardan soň çap eden resmi maglumatynda şeýle diýilýär: häzirki maliýe defisitiniň 2016-njy ýylda hatam güýçlenmegine garaşylýar. İçerki önümçilik bilen importyň öwedini dolmak, eksport artdyrmak we döwlet çykdyjylarynyň möçberini azaltmak boýunça siýasy aktivlige garamazdan energiýa girdijileriniň azalmagy muňa sebäp bolýar. Şeýle-de Martin Sommer türkmen häkimetleriniň ykdysady kynçylyklara garşy durmak boýunça ençime aktiv çäreni amala aşyranlygyny aýdyp, öz beýanatynda şeýle diýär: olar 2015-nji ýylyň ýanwar aýynda manadyň hümmetini gowşatdylar. Maýy goýumlaryny we ýeňillikleri çäklendirdiler. Şeýle-de yerli önümçiligi artdyrmak üçin uglevodorod pudagyna strategik taýdan ähmiýetli maýy goýumlaryny köpeltmek we yerli biznese maýy ýatyrmak tagallalaryny güýçlendirdiler. Halkara Maliýe Fondunyň Türkmenistan barada çap eden bu resmi maglumatynda newit gazyň bahasynyň ýene dowamly betilmegine garaşylýanlygyny we bu ýagdaýda siýasatyň goşmaça özgördülmeginiň talap edilýänligi bellenýär. Halkara Maliýe Fondy Türkmen hökümetiniň makroiqtisady statistika, pul siýasaty we maliýe operasiýalary ýaly ugrlardan reformalaryny goldamaga taýýarlyk bildirýär. Halkara Maliýe Fondy öz resmi toporunyň Aşgabatda eden saparynyň makroiqtisady we maliýe ösüşe baha bermek, şeýle-de hökümet resmiýetleri we diplomatik jemgyýeti bilen ykdysady kynçylyklary hem siýasatda ileri tutulýan ugrlary maslahat etmek üçin geçirenligini aýdýar. Türkmenistanyň hökümeti bolsa şu ýyl ýurduň ykdysadyýetiniň öz ösüşini dowam etdirenligini eglan etdi. 9-njy dekabrda geçirilen hökümet maslahatynda berilen hasabatda Türkmenistanyň umumy içerki önümçiliginiň ösüş depkininiň 2016-njy ýylyň 11 aýynyň dowamynda 6,2% barabar bolanlygy aýdyldy. Iň ösen pudaklaryň arasynda sowda, owa hojalygy, transport we hyzmat ugrlary görkezildi. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Aşgabatyň döwlet dukanlarynda çilim sowdasynyň bes edilmegine 40 gün geçdi. Bu ýagdaý soňky ýylda çilimiň açyk sowdasynyň ýatyrylmagynyň nowatdaky tapgyrydyr. Çilimiň sowdasy bahar aýlaryndan bäri birnäçe ýyl ýatyrylypdy we soňky ýyl wagtlyk dikeldirilipdi. Türkmenistan döwlet derejesinde çilime garşy görüşýänligini eglan edýär we çilim sowdasyny döwletiň garamagynda saklaýar. Diňe döwlet dukanlarynda çilim satmagy ruhsat berilýär. Temäke garşy görüş Türkmenistanyň prezidentiniň ýol başçylygynda alınıp barylýar. Muňa garamazdan ýurtda çilimiň we beýleki temäke önümleriniň gizlin sowdasy alınıp barylýar. Soňky aýlarda çilimiň açyk sowdada peýda bolan fursatlarynda uly nowatlar we dawaly ýagdaýlar ýüze çykypdy. Çilim gytçylygy bilen bagly şu günkü ýagdaýy nähili Azatlyk Radiosy Aşgabatyň ýaşaýjysy Aman Murat Bogaýew bilen söhbetdeş boldy. Edir şu günkü paýtagtda çilimi bir hususiýetlikdäki dukanlarda edilýän gizlin sowdanyň üstünden satyn alyp bolýar. Ýene de bir çilimiň gizlin gara sowdasy, gara bazary çilimi satmagyň hem-de almagyň başga da bir ýoluny öýdürdi. Häzirki wagtda tekerli sowdagarlar teker üstündäki gizlin sowda paýtagtda gittikçe şol mewzuya bir çilimi satýan belli adamlar özüniň hususy maşynyny çilimi az mukdarda ýarlar bilen götürýärler. Aman radaga şuň kun ortaça hasapdan bir gutu çilimiň bahasy näçe? Çilimiň bir hiýine görä bolýar. Meselem paýtagtda çilim soňky 3-nji noýabrda mundan 40 gün ozal satyldy. Vilayetleriň administrativ merkezlerine, etraplaryň administrativ merkezlerine bolsa mundan 2 aý ozal satyldy. Şol wagt 19 manatdan satylan çilimler özüm çilimiň gabym şol başyndaky ýazgylarym şol ýönüşe çilimleri şuň iň arzan alanda 70 manatdan, ortaça alanda da 75 manatdan satýarlar. 40 gün 2 aý mundan ozal 19 manatdan satylan çilimi. Bir Amerikan dolarlaryna geçirende $20-22 bolýar bir guty hiýerli temäkden öňürlen çilimiň bir gutynyň bahasy. Aman radaga soňky ýylyň dowamynda çilim sowdasy ençime gezek besedildi, soň ýene wagtlyk dikeldildi. Umuman çilimiň bahasy şu ýylyň
dowamında näçesi ýokarlandy. Hemen bu ýagdaý çilimkeşlere näkili täsir etdi. Çilimin bahasynyň näçesi gymmatlarlygyny umuman ortaga bilen aýtsa bolar, onun sebäbi ýylyň başynda sowda dukanlaryny satylýan bir kutu çilimin bahasy 10-11 manat. Ol elbette ýokary hilli temmäkden önerilen çilimlerde innem şu çilimlerim 70-75 manat baran bolsa diýmek 7 sedenen köp gymmatlapdyr da şu döwürde bahasyndan. Ýa-da bolmasa şu döwürde de ýokary hilli temmäkden önerilen çilim kutularynyň bahasy 40 manat baran ok. Şu döwürde häzir bolsa 110-120 manat bardy, biýemine 3 etdi gymmatlatsal 120 manat bol Türkmenistanlylar üçin juda uly pul sebäbi 120 manat orta oňşuk bilen günni görýän maşgalanyň bir hepdelik maşgala büdjeti bolmanyna günne bir gerek bir galan ulanyp berip nahar bişirip bilýär. Bir şeýle de ýöne çilimkeşlerini bir ähladan özüne erkedip çilimi goýup bilen ok. Şol üçin häzir adamlar dürli ýollar gözleýärler. Biräp öňden gelýän köne çilimkeşleriň gurrun bermegine görä vilayetlerden gilli ýol bilen getirilýän temmäki barmyş. Mahorko. 1 mandat bolýan temmäkini 10 mandat bolmaýarmyş. O bolan ýagdaýynda 5 çilimkeşler üýüşüp 1 çilim alýarmyşlar. Häzir bir gutynda 50 çilim bahasy 5 mandat bardy. Şunu 5 adam bol çekýärdik gurrun berýärler. Ondan köşäferetden bir ezilip şol köşeden çilimin garnynyň ýurulady bir çok, şonu özläp berýärler. Ýa bolmasa ýaş bir sene baran garrylara bir çilim berip biljeklermi diýip dilek edýärler. Onun üstünde maýytlar amma ýaşy 70'e teýzene bolaýlan adamlar amma. Ýöne edir şol wagtda döwlet tarapyndan çilimin satylmaýarlygy ony goýdurmak üçin adamlara medisina kömegini etmek ýa-da bolmasa apteklerde, dermanhanalarda şol çilimin ornuny tutýar bolýan ýerde hakyklar, tabletkalar barlar bolýar. Çilimin aslan satylyp durýan döwründe olaram ýok. Iň kynçylykly döwür başdan geçýär çilimkeşler Türkmenistanda. Gepler Azatlyk radiosu efirde habarlar günnäli bilen meni ýogşanan Nurwan. Associated Press habarlar gollugy soňky 10 ýylda daşary ýurtlarda golf meýdançylaryny guran Amerikan biznesmeni Jack Nicklaus'un indi Türkmenistanyny oluklaryndan täsin bir ýagdaýdaky ýurtda golf meýdançylaryny gurmak bilen meşgullygyny habar berýär. Bu täsinligiň sebäbi aşy asyga guruk kowal Türkmenistanyny henide senli golf oýnaranyk. Olal habar berilýär Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow oktyabr aýyna geljek ýylyň sentýabryny Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlarynyň öň Türkmenistanyny golf meýdançylaryny gurmak isleýändigini eglan etdi. Aýdylmagyna görä Nicklaus Aşgabatyň golf klubyny aprelde gurup oturmaly, emma ol iýula çenli golf oýnamagy taýýar bolmady. Şeýle-de Nicklaus Hazar deňiziniň boýundaky awada haskan golf kursunyň gurulmagynyň planlaşdyrylýandygyny aýdýar. Men hakykatda prezidentin näme üçin golf isleýändigini bilenmok diýip Nicklaus Aşgabatda ýaşaýan we golf oýnamak isleýän 2500 çemes daşary ýurtlynyň bardygyny aýdýar. Ol, ýagny prezident golfun olimpiýa sportudygyny bilýär we geljek ýyl Türkmenistanyny Aziýa oýunlary geçirilýär diýip Nesir Nicklaus'un sözlerini stirleýär. Şeýle-de makalada prezident Berdimuhammedowyň öz ýurdu üçin geň sport bolan golfdan odal esasan Garowum çölü bilen gurşalan Assowaly ýurtda 3 san hokkey desgasyny hem gurduranyny ýatladylar. Jack Nicklaus Türkmen prezidentiniň getirýän täzelikleriniň diňe paýtagy üçin bolmagyny islemeýändigini, men ähli welaýatlariň bähwit görmegini isleýän diýendigini we onuň atçylyk bolsun, hokkey ýa-da golf bolsun tapagy ýok. Bularyň hemmesini öz halky üçin edýändigini öňe sürýär. Birleşen Ştatlardan varıp dünýäniň bir topar ýurdunda golf meýdançylaryny guran Nicklaus Türkmen prezidentiniň golf proýektleri bilen baglykda Aşgabada eýen 5 gezek sapar edipdir we ol awadaky mümkinçilikler hem has kengden ulanyp boljakdygyny aýdýar. Awada 33 sany 5 ýyllyk mehmanhana bar. Emma ol ýerde iýun-sentýabr aralygynda diňe türkmenler bolýar. Türkmenistan geçen ýyl müňden tehel köp syýahatçy wizasyny çap etdi diýip ol awada howa ýagdaýynyň aprelden başlap noýabrçen aralykda hem ýeterlik derejede ýakymlydygyny öňe sürýär. Tanymal Amerikan biznesmeni in awadanyň diňe syýahat menziller, golf menzili bolmagyny hem umyt baglaýar. Emma Türkmenistan nakşertleri we Portugaliýa ýaly golfçylaryň köp barýan ýerlerini öwrenen we bu arada makala ýazan jurnalist Hudaýberdi Hally Türkmen welaýatlarynyň golfdan bähwit tapjagyny o diýen anamly garamaýar.
vilayetler özüne bar bolan mümkinçiligi döredip bilen oklar. Meselen Bayramalla men su baseyni yok dip bir makale ýazaýyn dedim. Bayramalın Edil Aşakanynın garawum kanaly geçýär. Şol suwdan peýdalanyp bilen ok millet. Onun golf barada näme hili gurrun bolup biler. Şeýle dol Türkmenistanyň açyk kapylar siýasatyny alyp barýan ýapyklygynyň, ýagny siýasatçylygyň öňünde duran wiza böwediniň gogşamagynyň entek bir näme wagt aljakdygyny saklap şeýle diýdi. Bir viza üçin sen bir näçe gedek ýüzüň saraltmaly bolýan. Hiç ütgüjüge meňden ok şol düzgün. Ol ýolbaşçylaryň dünýä garaýşy bilen bagly, soňra ýolbaşçylaryň ýurduň öz içki bähwidine garaýşy bilen bagly. Olardan ruhsat alyp şo ýurda barmak ören agyr iş. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Merkezi Aziýada media boýunça 18-nji halkara konferensiýasynda Türkmenistanda tutsak edilen Azatlyk radiosynyň habarçysy Hudaýberdi Allaşowyň ykbalyna aýratyn üns berildi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň media azatlygy boýunça edarasynda 13-14 dekabrda Wienada geçirilýän bu halkara duşunda Merkezi Aziýa regionunda garaşsyz jurnalistlere abanýan howplar barada jekmejek diskussiýa edildi. Konferensiýada çykyş edenleriň bir näçesi 3 dekabrda Türkmenistanda tutsak edilen Azatlyk radiosynyň habarçysy Hudaýberdi Allaşowyň ykbalyna aýratyn üns bermäge çağırdylar. Merkezi Aziýa boýunça maglumatlary çap edýän Fergana Ru atly neşriň baş redaktory Daniel Kislov şeýle diýdi. Последнее вот это обстоятельство. Reporter Hudaýberdi Allaşowyň we onuň bilen birlikde bir näçe garyndaşynyň tutsak edilmegi Türkmenistanda kollektiwlenje danyň ulanylýandygy barada aýtmagy esas berýär. Ýagny häkimetler göwnünden turmayan adamyň hosarlaryna jeza çekdirýär, gynamalara tezewar edýär. Не просто пострадать, а испытать пытки. Azatlyk radiosunda Mekan Täşliýew lakamy bilen çykyş eden jurnalist Hudaýberdi Allaşow 3 dekabrda Könürgün şäherinde howpsuzlyk gullukları tarapyndan öz öýünden äkedilipdi. Şaýatlar onuň polisiýada aýlygynça urulyp ýenjilenligini we gynamalara tezewar bolandygyny habar berdiler. Daniel Kislov Türkmenistandaky ýagdaýyň tutuş Merkezi Aziýa boýunça has agyrdygyny bellep geçdi. Здесь положение наиболее трагичное. Türkmenistanda ýagdaý has agyr. Bu ýerde uzak wagtyň dowamında garaşsyz media bolmandy. Jurnalistlere uly basys edilýärdi. Emma ýurtda daşary ýurtda habar terişçileriniň habarçylary resmi bolmadyk görnüşde işleýärdi. Soňky döwürde türkmen häkimetleri Azatlyk radiosynyň Türkmenistanda işleýän habarçylaryna garşy Türkmenistanyň alternativ täzelikleri we Türkmenistanyň kronikasy neşirleriniň habarçylaryna garşy öz gahar gazabyny gönükdirdiler. Bir ýyl bäri Türkmenistanda tutsak edilen garaşsyz jurnalist Mehmet Nefeskuliýewiň ykbaly nämäli mallar. Soňky bir aýyň dowamında Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Açylowa hem 3 geze hüjüm edildi. Onuň telefonlary internete uçuruldy. У неё отключены интернет, телефон. Media azatlygy boýunça Wienada geçirilýän maslahata gatnaşýan onlarça wekiliň arasynda ýurtlaryň hökümet resmiýetleriniň habar beriş serişdeleriniň, alymlaryň we halkara bilermenleriniň hem gatnaşýanlygy habar berilýär. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde habarlar gündeligi. Türkmenistanyň prezidenti betaraplyk bayramyna gabatlap iş kesilenlere günä geçiş eglan etdi. Tutsaklikdan boşadylanlaryň arasynda daşary ýurtlarynyň bardygyny resmiler aýtdy. Awgan türkmenlerinden hem Türkmenistanyň türmelerinde tutsaklikda saklanýanlar bar. Ýöne olardan hiç birem henüz azat edilmedi. Abdülbeşir 10 ýyldan beri Türkmenistanyň türmesinde galýar. Onuň garry ata enesi var. Türkmenistanyň prezidenti meniň oglumy türmeden boşalsa diýip Abdülbeşiriň atasy umyt bildirýär. Hormatly radio dinleýijiler, ýaşy 80'e golaýlan Muhammed Emin Hacı bilen söhbetdeşligi size hödürlýär. Mehmet Emin Hacı Bazaryk Ulsuwali Şorçapak Welaýaty Mazar Şerif. Siziň ogluňyz Türkmenistanda türme düşüpdir. Şöyle Türkmen düştü. Onu kaýsy bir sawan alyp gidenler, ana alyp gidenler çöýde tutduranlar bendirinler. Aldap.
Bilemiyorum men näçin aldanlarını öz bosan mana şu aýratamda joggerlikde işliýär da. Sözden alt giden ekenlerden. Oğlum Abdülbeşir. Sonuna haýyş etýär, şonu özmemesi ýaşmamysy 70'den öten köp zayıf ammalan odanyň ýüzüne Türkmenistanyň prezidenti şonu bir rahmetle ruhsat berdiler. Kança wagt boldy? Haberan bir garip 9 ýyl boldy da. Sonunda enesem aglap otyr, hemişe bir giýje günde jiger hunda. Bary gyz bar, ogly ýok, bir ýeke ogul baram. Siziň oğluňyz üýlümi? Üýldan oglum. Üýldan bana aýratamda joggerlikde işliýär da. Şu ýerden alt giden ekenler onu aldap. Türkmenistanyň haýsy türmesinde saklanýar oğluňyz? Bayram alayma arasında diyor. Guruluş biliyor kapilen. Olacak etmemin tencan edemli öten yok da. Jangatmana ruhsat beriliyor diyor mu türmede? Beriliyor şekerlik abi bir 2-3 aydan son bir bazı vakit gepleşiyor da. Berde Awganistanyň hökümetine ya halkara Kızıl Haç guramasına ýyzy tutup görmedin. Bir güna tutuldy, şol azat edilse diýip. Yo ödip bazamen hiç yerden yüz tutumam görem yok, aydımam görem yok, bilemem yok, nereden mepat bolacağını. Özüm mesela bir şeyhbani adamdan, Moysepid adam, zayıf özüm mesela. Varılacak yerden bilem yok. Prezidentten haýyş etýär, şonu bir koy berip azat etse de, şonun günahyny geçdi şona. Türkmenistanyň prezidenti günahyny geçirdiýän umydyňyz barmy? Günahyny geçdi, şondan umyt etýär, bir Türkmen prezidentiň haýyş etýär, şonun liderliğinden şonu bir halat edip bir azat edip koy berse şona. Näçe ýyl kesilenini aýtýarmy? Suda berilendir, aklawjy tutupdyrmy? O barada gurulmaryam. O barada ölen bilen ýok kançalaryny. Kaçan halat boljagyny bilen ýok, nämeligini bilen ýok. Ýyl kesilendir da. 18 ýyl diýdim men näçe diýdi şonu. Kemeltmek üçin aklawjy tutup ýüzlenmendirmi? Yüzlenmendir, hiç mi aydımam bilem yok diye, aydam yok dedi, yüzlenem yok dedi. Hökümet aklawjy bermendirmi? Bermeýän ýanly men son soramam yok şonun. Onun izinin gitjek bolup, barıp görjek bolup bir herekete geç görmedinmi? Ya men hiç ýere gitjegem bolam yok, görjegem bolam yok, barmam hökselem kemde, barmam bilmiyorum da. Ýeke oglum bar da, enesem arra. Oglum Abdülbeşir. Näçe ýaşly? Aýana bir 20 ýaşlaryň üstünde gidenler de şerden. Gepleşik taýlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan ulum rady. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar günlük gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Aleppoda ýowuz çaknyşyklaryň we hüjümleriň bolan barada maglumatlar gelip gowşan mahaly Siriýanyň bu şäherinden gozalançy söwüşçüleri we parahat ýaşaýjylary evakuasiýa etmek baradaky ulalaşyk soňa goýulan ýaly bolup görünýär. Şol bir wagtda parahat dilatdan ýaşaýjylara garşy ýowuzlyklaryň amala aşyrylýanlygy barada aladalanmalar saklanyp galýar. Düýbi Britaniýada ýerleşen Siriýanyň Adam hukuklary obserwatoriýasy Aleppo şäheriniň gündogurunda hökümete tarapdar güýçler bilen pitneçileriň arasyndaky her bir uruş liniýasynda ören güýçlü çaknyşyklaryň we hüjümleriň bolandygyny tasdiklady. Şeýlede bu obserwatoriýa Siriýanyň hökümet güýçleri henüz hem gozalançylaryň kontrolünde saklanylýan kiçik territoriýa howa zarwalaryny amala aşyrdy diýdi. Siriýanyň döwlet telewizionýasy gozalançylaryň hökümetiň kontrolündaky Bustan Al-Kasr mahallesine eden hüjümlerinde 6 adamyň ölendigini we başga bir näçesiniň yaralanandygyny habar berdi. 13 dekabrda Aleppoda ok atyşy besetmek elan edildi. Emma bu şäheriň gündogurundaky adamlary gozalançylaryň Siriýanyň demir adyndaky territoriýalaryna evakuasiýa etmek plany hiç hili amala aşyrylmady. Russiýanyň daşary işler ministrliginiň sözüne görä gozalançylar Türkiýe we Russiýanyň araçylyk etmegindäki ulalaşygy bozan soň hökümet güýçleri gaýtadan hüjümlere başlapdyr. Bu aralykda Türkiýanyň paýtagty Ankarada prezident Recep Tayyip Erdoğan Siriýanyň hökümet güýçlerini ulalaşygy bozmakda aýplady. Şeýle ol Aleppodaky ýagdaýlar barada Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen gepleşikleri geçirjekdigini aýtdy. Erdoğanyň bu çykyşy Türkiýanyň daşary işler ministri Mevlut Çavuşoğlu'nun Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň hökümetini we onuň ýaranlaryny ýaraşyk ulalaşygyny päsgel bermäge çalışmakda aýplamagynyň ýanyna gabat geldi. Biz rejimiň we beýleki toparlaryň bu ulalaşygy päsgel bermäge çalışýandygyny görýäris. Olaryň düzümine Russiýa, Iran tarapyndan goldanýan güýçler we Siriýa rejimi girýär diýip Mevlut Çavuşoğlu aýtdy. Bu aralykda Orsiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov özüniň Aleppodaky pitneçi garşylygynyň gelýän 2-3 günde soňlanmagyna garaşýandygyny ma'lum etdi.
Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligimizi geçirip gutarýar. Sazlar kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylma.